Aguna şol ýürek gysmankyny ýani kalbyň rahat bolmagyny şo dogany ýaş taýda ildeşlerimiz barka dildenem aýdaýyň diýýär belläp Bolýa. aýtjaklar bar şonda. Bolýa ýürek gysmanky aňsatjak Hasbunallahu we ni'mel wekil. Şuny tekrar etmeli. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Ine lekin bir samat howlukma. Kurandan-da şony eger tapybilsem palan aýatda-da bar diýsem Ine lekem wede Ine lekem Iki bir ýerde geligli Kuranda 173-nji aýat Sure Aly Imranda bar. 173-nji aýat Sure Aly Imran 3-nji paraň içinde bir gapdal 4-e girýär. Aýatyň soňunda Hasbunallahu we ni'mel wekil. Allah bize kafi, ne bela aňrybaş bir gawy işi dogrulaýan. Şu kelemäni düşünipjik aýtsaňyz, şoň bereketine inşallah ýüregiňiz giňer gider inşallah.